Aşgabatda howanyň temperaturasy gündizlerine -3, gijelerine -5 gradusa çenli ýetýän şu günlerde ilatyň ýylynmak bilen bagly kynçylyklary dowam edýär. Paýtagtyň etrapçalarynyň käbirinde ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Şol bir wagtda ilatdan işlemeýän merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary üçin dolu töleg talap edilýär. Bu ýagdaýlaryň jikme-jikleri barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 14 dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Onuň sözlerine görä ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly ýagdaýlar Paýtagtyň 3-nji etrapçasyndaky 7-nji saglyk öýüniň we cennet badaryň töweregindäki 3 hemde 4 gatly jaýlarda ýüze çykýar. Öňbe etrapçadaky köp gatly jaýlarda ýyladyş ulgamlary kadaly işleýärdi. Ýöne soňky ýyllarda bu ýerdäki jaýlaryň köpüsinde ýyladyş ulgamlary işlemediligini besetdi. Jaýlardaky ýyladyş turwalary sowuk diýip bu etrapçanyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly ýagdaýlar Paýtagtyň parahat etrapçasynda hem ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä parahat 3 etrapçasyndaky we ýubileynaýa köçesindäki jaýlarda ýyladyş ulgamlary 13 dekabr güni giýişlik işlemegini besetdi. Bir näçe ýerde bökdönçlik emeli geldi. Turwalaryň könelip hatardan çykmagy ulgamlaryň problemany tasdiklaýar. İşçiler bir näçe ýerdäki lagym çukurlaryny açyp, turwalaryň geçýän ýerini gazyp, sowuk howada işlediler. Şondan soň 14 dekabrda öýlen wagty ýyladyş ulgamlary gaýtadan sähel işläp başlady diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bu sewitin ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar ýyladyş turwalarynyň ýygyderli hatardan çykmagynyň olaryň könülüşendigi we olary täzelemek üçin döwlet tarapyndan ýeterlik serişde goý berilmeýändigi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä häkimetler turwalary dolu çalışmagyň deregine diňe hatardan çykan ýerini ýamamak bilen çäklenýärler. Soňky ýyllarda ýaşaýjylaryň köpüsi könülen batareýalary aýyrdy. Sebäbi olar goňşularyň öýüni suw basmagyna sebäp bolýardy. Şol sebäple adamlaryň köpüsi öýlerini dürli görnüşdäki elektrik peçleri we batareýalar bilen ýylatmaga mejbur bolýarlar. Bu bolsa elektrik tow üçin tölegleriň aşa köp bolmagyna getirýär diýip Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyň habarçysy merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary ýylyň-ýylyna kadaly işlemese-de häkimetleriň ýaşaýjylardan üpjün edilmedik we ulanylmadyk ýyladyş ulgamy üçin dolu töleg talap edýändigini hem aýdýar. Parahat etrapçasyndaky 4 otogly jaýmyň ýyladyş ulgamy üçin her ýyl 139 manat tölemeli bolýaryn. Häzir ortaça pensiýa haky 500 manat bolsa-da 180 manat pensiýa alýan adamlar hem köp. Bu köp adam üçin uly pul üstesine de adamlar bu pulu ýyladyş ulgamlary kadaly işlemese-de tölemeli bolýarlar diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk Radiosy baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň we çağalar baglarynyň ýyladyş ulgamlaryny awatlamak we olaryň ulanyş ýagdaýyny üpjün etmek barada ýer gözünden alad etmelidigini her ýylyň güzünde ençeme gerek tekrarlaýar. Muňa garamazdan gymmatbaha gurulşyklar alınıp barlayan Türkmenistanda ýurt raýatlary ýyladyş ulgamlary bilen bagly dürli oňaýsızlyklary ýygyderli başdan geçirýärler. Geçen hepde Aşgabatyň 60-njy orta mektebinde ýyladyş ulgamynyň işlemeýändigini we sınıf otoglarynda okuwçylaryň ýyly egin eşikde oturmagyna ruhsat berilmeýändigini Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu problemalary açaçan boyun alyp mesele gozgamaýarlar.